Soňky döwürler sen köp gaharlanýan. Hiç kim bilen düşünşip bileňok. Düşünşek bolsaňam nerwin çydanok. Onu şu wijan soňuna çendiňler. Belki saňa kömek eder. Bizim ilki bilmeli zadymyz gahar bu näme? Gahar bu destruktif ýagny zyany, bize zyany duýgulaň biri. Ýöne gaharyň plus taraplarama. Onu wijan soňuna hökman surata algak geçmekçi. Siz diýip bilersiňiz özüňizi goramak üçin men öz temperamentim gaharly, men gylygym şeýle, men hemişe de şeýle diýip bilersiňiz. Ýok, ýok, ýok. Gaharlyk bu temperament bilen baglanyşykly zat däl. Aşa gaharjanlyk, ýygyderli gaharlyk. Bu siziň duýgularyňyz bilen, öz duýgularyňyz bilen ýeterlik derejede işlemeýänligiň esasyna döreýändir. Şonuň üçin öz duýgularyňyza erketjek bolsaňyz, özgeleň duýgusyna düşünjek bolsaňyz, 30-njy noýabrda men ýürüýte özüňe we özgelere düşünmeň sunwaty atly duşuk seminaryny geçiren. Şo seminarda imенно şo duýgu meselesine testler çözýäs, birnäçe zadaniýalar etýäs, umuman şoňa degişli birnäçe materiallara göz gezdirýäs. Eger gatnaşjak bolsaňyz direkte ýazyp bilersiňiz, goşulyşyp bilersiňiz. Indi, şonky wideoda men aýdyp berjek bolýan zadym aşa we ýygyderli gaharjanlyk bardy. Gaharjanlyk aslında nädip döreýär, näme esasyna döreýär, oň zyýany taraplary bardy. Men ýürüýte video öň taýýarlapdym, onu aşagda belläp geçerim. Biz çalt garaýas, garamak esasyna stres geçirýäs, o zatlaryň hemmesini diňläp bilersiňiz. Ýöne şuň ýanky diýişim ýaly aşa gaharjanlyk, ýygyderli gaharjanlyk, onu nädip ýeňmeli? Bir metod bilen siz bilen bölüşmekçi. Indi ata-babalarymyza şeýleräk bir söz bar. Gaharyň gelse diliňdi işle diýär. Biz gaharly situasiýada biri bilen dartgynly gyýgyrşyp düşünşmän oturan bolsak, şol taýda biz dilimizde işleýäsek pauzalýas, çykýas, uludan dem alýas, pikirlenip başlaýas. Birinji bermeli soraw, men näme üçin gaharlanyň? Priçinasyny tapýas. Ikinji, men şeýle derejede gaharlanyp, şeýle derejede uly energiýa çykarmagyma şu wagt sebäp barmy? Hökmanym şol. Şonu anyklaýas. Ikinji, plus tarapyny gözläp başlaýas. Ine mysal alaýyn. Meselem, siz bütün öý uborka etdiňiz, nahar bişirdiňiz, aýallar. Çağında ýöne öz komutyň ýygyna men soň gelip pylsos etýän, ýöne ýatan zatlar galyşdyraýdy gitýän. 2 saatdan gelýän, 2 saatdan soň hiç zat ütgänok. Çağaňyz ýatan çöpe mallarmandyr. Elbetde biz gaharlanýas. Biz gyýgyryp başlaýas. Şo taýda biz plus tarapyny tapmaly, herki diýişim. Plus tarapy siziň çağaňyz bar. Näme üçin siz ony bolmaly zat hukmyna kabul etdiňiz? Çağaň mysal üçin 10 ýaşynda bolsa, 10 ýyl durmuşy yza soradyň, siz şu çağaň bolmagyna näme garaşdyňyz? Ya 9 ýyl mundan öňe. Näme söýýärdiňiz? Şonu ýadyňyza düşüriň. Çağaňyzy şu etapda ýygnamalygyny terbiýelep bilmedik bolsaňyz, o siziň günäňiz, çağaň günäsi däl. Bärde nälik metod alyp bolar? Azajyk men lifehack paýlaşyp geçeýin. Enatalar çağany terbiýelänne, köp enatalar 1 ýaş 3 aý 3 ýaş aralykdaky terbiýäni hemişe soňuna çenli alyp barýarlar. Ýani bu netmeler, bu näme, öýe komta girende gyýgyrşýarlar, göwnüne deýýärler ýöne. Siz ýadyňyza düşüriň, mektepde okaňyzda 1-nji, 4-nji klasa çenli şowar sapaklar, 5-den soň başga sapaklar goşulyp başlaýar. Matematika derek, algebra, geometriýa edil şonuň bolşýar. Siz çağaňyzy terbiýeleýäňizi metodlaryňyz özgörmeli, başgaça bolmaly. Siz oňa çaga ýaly seretmeli, çaga özüne aýnada seretýär, görýär. Tebigat boýunça öz bedeni ütgeýär, özüni uly adam hökmüne kabul etýär. Siz bolsaňyz hemişe kiçik çaga ýaly sen başarmasaň goý özüme derin diýip şeýip gelýäňiz, iň soňunda ulalaň soň daway komutyň özüň ýygyna diýip başlaýaňyz. Ýok, bu situasiýada ýanky diýişmeli plus tarapyny tapýaňyz, çağın barlygyna begenýäňiz, girýäňizde bölüşýäňiz. Menem sen ýalakkam, ýetginjek wagtym ýaman kyn görýärdim, ýaltanýardym. Ýaltanmadyk bolsaňam ýaltanýardym diýin. Şoň situasiýasyna girer ýaly. Ýöne ştaýda bir plus tarapyny tapdym, sistemalaşdyrdym ýygnamakda. Näşe edip ýygnasaň çart bolýar diýip, umuman çağaňyz bilen dost boluň. Eýýäm çağaňyz 8 ýaşdan ulallymy, eýýäm podrastkowy perioda girýär. Şoň üçin çağaňyz bilen dost bolmak esasyny siz
ýanky araňyza barýer aýrýaňyzy çağınızda spakoýny düşünşip bilýäňiz hem işiňizem etdirip bilýäňiz. Men misal üçin bölüşsem, kiçirek şa 8 ýaşly gyzymy iş etdirjek bolsam, uşak iş känne kiçik çag üçin ölen meselem etjek bolsam, podýest syr meselem. Neçe wagtda syrarkam? Syryp başlamankan sanap başla. Inäçede dynyň maňa aýdyp ber diýen. Oda çalt etjek bolýar. Mysal üçin 2 minutda bir 30 ýaşa çen sanaýançam derol dynymda mam diýip begenýär. Şo periodda näme bolup geçe? Mazgy ýaltananok, beýni ýaltananok sanap otýar. Sanamak esasında da hem çalt etjek bolýar, hem ejesi bilen begenip şo zady çalt edenligini bölüşesi gelýär. Ýagny ýaltalyk diýilýän şo taýda dören bir pursat, ýaltalyk aýrylýar çagadan. Sizem şonňak ulanyp bilersiň. Ul çagalaňyza da diýdim, ul çagalaňyz oýnap bilmeýäňiz, olar siz oýnak gidер ýöne umuman dost boluň diýen. Kiçik çagalar azajyk şonňalak igrawoý metodlar ulanyp işiňizi etdirip bilersiňiz. Inni ýanky diýişim ýaly plus tarapyny tapýan. Eger plus tarapyny tapyp bolmaýan bolsa, meselem, registrasiýa gijek alaňyz sizem samolyota uçuranoklar. Indi ştaýda göräýin mene plus tarapy ýok. Gaharlanyp, owatlanyp, gyýyrşy bermeli, näme üçin men bolanakyna biledimma diýip känne situasiýa daşyna seredip durýan bä diýen. Ýa-wa, ýöne ştaýda plus situasiýalar ýok bolsa-da siz tapjak boluň. Birinjilik bilen. Türkmenlerde näme diýär? Bähwit bolsun. Значит, siz şo samolyotda uçmaly däldiňiz. Belki bir zatlar bolardy. Ýöne şolam siz üçin ýeterlik däl bolsa, aram-arama, ýom-ýoma anadmaýan bolsa, siz şo taýda näme düşünmeli? Şo situasiýa maňa näme öwredýär? Çydamlylyga, adamlar bolşýar kabul etmekligi, sabyrly bolmagy. Toýst biz adam, biz şükür etmeli. Hemme zady tarp turup isläp onýalak zat ýok. Biz şükür etmek esasyna, dowa dilek etmek esasyna özümize münasip zatlar alýar. Düşünýäňiz? Şoň üçin bizde ýanky ýaly stresli we gaharly situasiýada plus tarapyny tapýan, tapmasaňyzam şoň özüňiz üçin bähwitli tarapyny öwürip başlaýan. Men näme üýtgemeli şo situasiýada diýip. Ne diýjäň soňunda gaharlanmagyň plus taraplaryny aýtjak diýdim. Plus taraplary meselem birinjisi özgelerle araçak gurnamakda gaharyňyz gelse gowzat. Meselem işte işläp berseňiz bir işdeşiňizem pisden kömek etjek ýaly kömek emedenok aýaň aşagyna bulaşyp ber gaharyňyz gelýär. Siz gaharyňyz gelmän, конечно, gaharyňyz gelýär, ýöne siz asudalyk bilen aýtmaly. Men düşünýän sen maňa kömek etjek bolýan, ýöne men ýeki işlemäni halaýan. Ya ýollaşyňyz siziň maşgalaňyzdaky käbir seneleri ýatdan çykarýar. Siz şonňak ýagdaýda irritde gaharlanýaňyz, ejeňiziň dowlanyny jaň etmändir. Siz näme akuratynça aýtjaňyz, şonňalak şojuk zatlar ýatdan çykarýan bolan, men bir hili özüme tyýlanmaýan hökmüni kabul etýän diýip akuratynça aýtjaňyz. Ya eneňiz, mamaňyz mysal üçin haçan durmuşa çykýan, ýaşam 30-dan geçikdi, her sapar baraňda gurlaşýan bolsa, aýtjaňyz, mam sen bir ulaya ýaşlaýan düşünýän, maňlaýyndaky ýazylan ýazgydy bozup bolanok, menem düşünemok, menem gözleýän olaglany men gözleýäne gel gowsy başga temada gurlaşar diýip, şonňa gowuna degmän temany başgaça öwürip bilýän. Ikinji plus tarapy siz gaharlanmak esasında motivasiýa alyp bilýän adamdan. Mysal üçin şulam etdi, men näme üçin etmäň diýip gaharlanmak esasında bir zat täze bir zat döredip bilýän. Üçünji edip bilýän zadyňy mysal üçin urşup duran ýagdaýyňyzda gaharlanmak esasında siz gaýtargyp berýäňiz adama. Urşup duran adamam düşünýär, hä, bula bir samsyk däl eken diýip düşünüp netijelär. We iň soňky plus tarapy siz öz stresiňizi çykarýaňyz. Gaty gaharlansaňyz elbetde käbir adamlar gyýgyrýar, ýa bir sözler ulanmak arkaly stresini çykarýar. Şol plus taraplar, toýst içimizdäki duran stres saklap durýarda daşyna çykarýar. Diýjäni soňra çen diňläniňiz üçin köp sag bolun. Kysly videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.